Hazır hemmimiz van hoňup getdik, çolpan bolup getdik. Näge basakmış telefonu götürüp şilping taçyp bek amrak. Lekin manyň gokşaş karaňgy maşynlarda tasak düzük çykmaýdy. Ma çyraklaryň ýanynda sakmış unda şowgöz unda bek noç emes. Men ajaýyp peýz bir näse diýip baldım garaňlar manyň gokşaş çyrak. Bu telefonuňyzy tal sykyp goýup kysyp goýsyz. Muşnaq ýoru galady çykdy. Net çykyl telefonuň mawy renginde o taňşygil boldy garaňlar. Mana kögensler balla emdi mesek iniq gösprey oglum man tutup durar. Manda tutup durgan jedim balam. Emdi qarаңlar. Bu qanday deseňler, mana. Muşunun qoxşaş çyrak. Mundaq qısıp qoýsylar, muşunda qalady çykdy. Resim düşkiçe. Somkaňlarga sabasaňlar, bek peýizge qızlar. İşletişme bek äpçil. Mundaq qısanlar üçüdike, mundaq qısanlar ýany diken degендek. Şunda peýzi. Gödüňlarmy? Bek äpçil hem çyraýlyk gemine. Mundaq qısanlar şunda peýiz durdy mäzir. Film tatatgan çyraqymyň telefonumyň aldygaly qısay. Mana. Her xil ýaňzyraňlar bar. Mana yok piyoruk çıkıdı cuma. Alime digeler seri kargo isvettim bahasını bek muvaffak. Karanlar teýraňlardan tatıp naat yoruk çıkır diken resim çisanlar bek çıraylık. Keşleri bir yelek bağanda mı resim çisanlar bek äplik. İşkıp äp koyunlar seri kargo isvettim.